Yurdumyzyň çarkynjyna bolşýaly diýarymyzyň Lewap welaýatyna da barha golaylaşýan täze 2024-nji ýyly münasip garşylanmak bu wagtda hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ülkemiziň ak bazalaryna günnelik sarp edilýän azyk önümleriniň hemde sowgatlyk garytlaryň bolçylygyny döretmek we ýyleter bakalarda ilaty öpüşin etmek barada beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen Sewit merkezi Türkmenawa şeherine şonuň ýaly welaýatyň etrapdar şeherlerine netijeli işler anyp barlýar. Sewda we daşaryk ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň Lewap welaýat aljylar jemgyýetleriniň birleşiginiň hemde senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Lewap welaýat bölüminiň guramaklaryna şu günler Günnäger welaýatyň ak bazarlaryna döwlet eýişirginäki we hususy sewda nokatlaryna azyk bolşylygy döredilip ýokary derejede sewda hyzmatlary ýoly goýuldy. Bazar bolşylygynyň döredilmegine Sewitin azyk önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalarynyň hem münasip goşandy bolup, täze 2024-nji ýyla münasip zähmet sowgatlaryna marýalar. Her wagtda ýyleter bakalarda halkymyza ködürlenýän azyk önümleriniň köp türlügi, täze ýyl taşaklarymyzy bezejek azyk önümleri, täze ýyl sowgatlary, şeýle-de täze ýyl arçalardyr. Olaryň durly öwüşkünli bezek serişdeleri, durly senat garytlary ak bazarlarymyzyň bolşylygyny öpüşin edip, halkymyzyň şatlygyny goşalanyrýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýyl günümizde eziz halkymyza peşkeş beren häzirki işretli zamanamyzda döredilýän bazar bolçylygyna ýylaty hödürlenýän önümleriň agla we böleginiň öz ýurdumyzda öňürilýän önümler bolmagy bu sonurjy ýagdaýdyr. Bayramçylyk taşaklarynyň azyk önümleriniň bolçylygy bilen öpüşin edilmegine welaýatyň telekeçileriniň alp barýan tutan ýerli zähmet hem aýdyň duýulýar. Bagtyar Lewaplylar berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ýurdumyzy şany ösüşleri wetýän halkymyzyň eşretlik hem awadan durmuşy ýurdumyzyň röwşen geljegi uğruna aladylar edýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.